Azatlık. Azatlık doğuluştan başlar, ölüm bilen gutarır ve bu ehl umumudur. Başkalarının hak ve azatlığının başlayan yerini bizim hak ve azatlığımız gutarır. İnsan başka şahsiyetlerinin haklarına hormat koyanına islendik çäklendirimi, güç ve basış olmayan fikirlerini beyan etmesi, alıp barması ve başkaları tarafından öňünün alınmaması ýagdaýydyr. Azatlyk we durmuş haky insanyň iň esasy we bir bütewin haklarıdır. Kysgaça insan azatlygyny isleýän hemme zady edip bilmesi dälle, islemeýän zadyny etmek ýagdaýynda galmamasydyr. Her näçe şahsy azatlyk agdalsa-da, şahsiýet azatlygyň kiçi bir bölegidir. Hemme kişi düşünje we pikirlerini söz, ýazygy, surat ýa-da başga ýollary bilen ýeke ýa-da köpçülikleýin bolup düşündirmek hakkyny ýaýratmak hakkyna eýedir. Hemme kişi habarlaşma azatlygyna eýedir. İnsanlaryň öz öýlerini birahat edilmeýän ýaşaýşa dowam etmek hakkı kanun esasyna kepillendirilýär. Hemme kişi sagdyn we deňagramlyk şertlerde ýaşamagy haklydyr. Hiç kim ilm we okuw hakkyndan mahrum edilip bilinmez. Vatandaşlar kanunda görkezlen şertlere göre saýlama we saýlanma ve öz başdak ýa-da syýasy partiýa içinde syýasy işçiligi we referenduma gatnaşmagy haklydyr. Halk azat bolmak islemese, onun içinde ýugurulan we halk tarapyndan öwredilen şahsiýet ýa-da azatlyk talap edip bilmez. Azatlyk diňi başgaça düşünen şahsiýetleriň başgalaryny herekete başlamamasy talap edilendir. Belki özümüz azat diýip düşünýäris. Belki bu azatlyk pikirini tanışdyrys. Ýöne hiç birimiz azat däl. Hemmemiz azatlygymyz üçin elimizden geleni etmeli. Azat bolmaýan bir insan bagtly we parahatly bolmasy mümkin däldir. Emma azat bolmagyň ýoly batyr, mert bolmak gerek.